Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Şu gün bizim efirimiz kıska ve ekstreni bolar. Şu gün dekabr ayının 7'si ve hazırcık Kronika Türkmenistan'da bir təzelik çap edildi vatandaşlar. O təzeliğim nämden ibaret. Takminan 3 gün ozal Rusya devletinde yaşayan Türkmen aktivisti Məlikberdi Allamuradov ağır qatnaşık saklamağı besetti diye vatandaşlar. Məlikberdi Allamuradov Məlik deyip tanılayan aktivistimiz Kalmyk devletinin Elista şehirinde yaşaya ve Türkmenistan'da dolar valutasının konvertasiya edilmediği için одиночный protest geçiren aktivisttir bu vatandaşlar. İndi Kronika Türkmenistan'ın aydışı boyunca bir neçe ay ozol diye tanışlarının birinden Türkmenistan'a deportasiya edileceği varada duyduruş alan için Məlikberdi Allamuradov yaşayan yerini ütkötmeye mecbur oldu diye vatandaşlar. Ve şu gün dostlarının sözlerine göre onun yaşayan yerinde görüşün ve kanın izleri tapıldı. Yöne özü şu yerde yoktu Məlikberdi Allamuradov vatandaşlar. 3 günün devamında yitirim oldu. Nirdeliğini biz bilemiz yok. Yani böyle aydık geçişi boyunca bir neçe ay ozol deportasiya edileceği vardı duyduruşam alıptır. Bu Məlikberdi Allamuradov deportasiya edileceğinin duyduruşam hem onun aktivistçilik işi bilen bağlı olup bilir. Vatandaşlar, men xahiş etdiyen sizi İslendik informasiya bar olsa Məlikberdi Allamuradov varada Məlik deyip tanılayan aktivistimizde gatı oňat oğlanşul men özüm lişin tanıyan şul oğlanı eğer informasiyanız bar olsa yazın men aşağıda kommentariyada kontakt informasyam koyup gitjek. Nomer mam koyacak, Telegram, WhatsApp tapıp yazıp bilirsiniz. Eğer şul olan barada bilýän bolsaňyz, nerede näme boldy sebebi bir neçe ay mundan deportasiya edileceği vardı duyduruş alınmasa deportasiya edilenmasa bilişiniz ya Türkmenistan'da hazırki problemleri gozgap hazırki rejimi tanqid eden adamlar bilen gynansak da ağır ýagdaýa düşýär şol aktivistler adamlar kim tanqid etýän bolsa hazırki rejimi ve hazırki problemleri gozgaýan bolsa vatandaşlar haýyşdan aktiv bolun da şu Məlikberdi Allamuradov bizin raýatymız şunu tapmana ve İslendik informasiýany bölüşme üçin hereket edip hazırki berjek goýjak kontakt informasiýama yazmaňyzy haýyş edýän vatandaşlar. Ve men aýratyn Türkmenistan prezidentine Serdar Berdimuhamedova yüzlenesim gelýär. Serdar Berdimuhamedov. Indi biz görüp gelip otyrs. Pattern of practice diye Amerikanistler. Pattern of practice demek şu bir zat gaýtalandyk gelýär. Şu bir schemada gaýtalandyk gelýär. Näme gaýtalandyk gelýär? Tanqid edilýär, adam ýitdi. Tanqid edilýär, rejimi hazırki Türkmenistan problemler agzalýar, rejim tanqid edilýär, şol adam ýitip gitýär. Şol zat gaýtalandyk gelýär. Indi men näme diýjek bolýan? Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan prezidenti, men yüzlenesim gelýär. Biz tanqid edenimizde, biz Türkmenistan'ın problemalaryny gozganymızda bizim islegimiz şu problema garap şonu ütködüp şu problemaları ýok etmekdir. Bizim maksadımız sizin postu taşlap gitmeňizem däl. Bizim maksadımız şu problemalara garap, şu problemaları ütkötmekdir. Başka niyetimiz yok. Bizi aktivistleri, biz hem aktivistlerin adına men aýdasym gelýär. Bizim tanqidimizi ünüsülce dinläp, Navasnoy lent ayalı dinläp, şu Türkmenistan'ın özgürlüğünü bizlerem isleýäs. Şu özgörer ýaly problemalary dinläp, şonuň ütkömegi üçin hereket etmeňizi garaşýas. Şu problemalary agzayan adamlaryň ýok bolmagyny garaşamyz ýok, ýok bolmagyny islämiz ýok. Biz problemalaryň çözülüp, şolaryň ýok bolmagyny isleýäs. Şonuň üçin Türkmenistan'ın problemalaryny gozgayan adamlary ýok etmeň deregine problemaları çözmeňizi haýyş edýäris. Şunun bilen vatandaşlar men efiri jemlejek, ýene bir zatla geçjek. Bizim aktivistimiz Məlikberdi Allamuradov barada islendik informasiýaňyz bolsa bölüşün, geleň tapalyň şu bizim vatandaşymyzy sebebi men özüm aýdyp otyrum. Liçin men özüm tanıyan şul olany, gaty oňa dolan, meniň dostum şul, doganym meniň şul, doganym ýaly şul olan meniň üçin. Geleň aktaraldyň vatandaşlar bileleşip köp sag bolun vatandaşlar.